Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Ediz watandaşlar. Bugün garaşsyz Makyy tarap Türkmenistan döwletimizin gahrman arkadaşymyzyň hemde hormatly prezidentimiz arkadaşly gahrman serdarymyzyň saýatynda şadlygy, şowguny, aýdymy sady besenýär. Bizim garaşsyz Makyy tarap Türkmenistan diýarymyzy matlyk adamlar bilen öň alyp barýan ýurdumyzda ýaş dekinleri ýüze çykarmakda uly işleri amala aşyrýan gahrman arkadaşymyzyň hormatly prezidentimiz arkadaşly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak tutýan il ýurt bäkbitli ähli tutumly işleriniň hemişe rowaşlyklary beslenmegini tüýsürekden arzuglap, saýlan atly täze telewizionda siziň hemmäňizi tomoş etmäge çagyrýar. Biziň saýlan atly gepleşigimizde bolsa deprekler toplumyny erkedýän saýlanan sadanlar elbetde emin agdalamyzyň öňünde çykyş ederler. Hemem gepleşigimizde elbetde biz olara uly üstünlikler arzu edýär. Häzir gepleşigimizde sahnamyzda çykyş etjek sadanlarymyza öz bahalaryny hemem maslahatlaryny berjek emin agdalamyz bilen hemmämiz bilelikde tanış bolalım. Olar biziň hormatly halipa sadanlarymyz. Türkmenistanyň halk artisti Kerim Ilyasov. Türkmenistanyň atgydanan artisti Atamrat Nuriyev. Şeýle de Türkmenistanyň atgydanan artisti Atajan Eýubow. Hormatly halipalar, saýlan atly telewizionymyzyň täze möhüminde bugün ilkinji tapgyry siziň hemmäňizi hoş gördük. Dogrudanam ýurdumyzda häzirki wagtda ýaş zehinleri döretmekde uly işler amala aşyrylýar. Häzirin bir bähsleşigimizde çykyş etjek sadanlarymyza öz ak arzularyňyzy ýollamagy sizden uly hormatly haýyş edýär. Assalamu alaykum mehriban dinleşler. İlk bilen hemme ýaşlarymyzy tüýsürekden gutlaýar. Bize halipa şäherlik ýoluny açyp beren Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşymyza, arkadaşly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý olaryň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Şular ýaly bähsleşikler köp bolsun. Bu bähsleşik hasam gyzykly bolar diýip biz umyd edýär. Sebäbi aýdym sadyň özüni, ýüregi takylyp çalýan saglarlar. Elmedama Türkmenistan watanymyz diňe öňe gitsin. Ýaşlarymyza da üstünlük arzu edýär. Köp sag bolun. İlkinen sözümün başında bizi eşretli zamanada yaşayan gahrman arkadaşımın, arkadaşlı gahrman serdarımın canları sağ olsun, tutyan tutumlu işleri ilmidama rovac alsın. Ene ulu oğudun sahna şutayda neyme ustaatlığın mağazı görközü vermeli. Şuları ak görökten arzu ediyen üstünlük hemranız olsun. Köp sag bolun. Assalamu alaykum ediz watandaşlar. Sözümün başında şular ýaly döwrewap gepleşikleri gurnamana uly mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkymyzyň milli lideri gahrman arkadaşymyza, gahrman arkadaşly serdarymyza çäksiz alkyşlarymyzy aýdýar. Ýarşa gatnaşan sadanlarymyza da halipalarymyz bolup uly üstünlük arzu edýär. Sunmat aleminde de durmuşda da şowly bolsun. Köp sag bolun. Emin adalamyz halipalar, bizim size bugün birinji tapgyrda alyp barýan işleňizde uly üstünlikleri tüýsürekden arzu edýär. Birinji tapgyrda dörejilik toparymyz tarapyndan saýlan alynan sadanlarymyz halipalar siziň öňüňizde çykyş ederler. Olar ynha 2-2,5 minut wagtyň dowamlygyny deprek sadurallar toplumny erketmek boýunça öz ustaatlyklaryny görkezerler. Emin adalar bir şert bar. Sizin üçüňizden bolýasyetini alan sadanny bähsleşigiň inlik tapgyryna geçirilýär. Haýsy da bolsa biriňiz bolanok diýseňiz, onu gynansak da ol sadanny esas tapgyrlara geçirilmez. Şoň üçin baha bereningizde hemem sadanlara öz maslahatlaryňyzy bereningizde gaty bir ünsli bolmagyňyzy hemem sadanna bir gollaw bermeňizi emin agdalar biz sizden tüýsürekden haýyş edýär. Şeýle de şurda burada belläk geçedim gelýär. Alyp barjyň hukugy diýen biz şertlerimize goşduk. Alyp barjy öz islegine göre eger zerurluk ýüze çyksa, bähsleşikden çykarylan bir sadanyny ýygyna çagyrmagy hukugy bardyr. Elbetde onu alyp barjy bähsleşigiň dowamlygynda istede peýdalanýan bilýär, islemese peýdalanan ogam. Onu halipalar biz size uly üstünlikler arzu edýär. Bähsleşigimiziň birinji tapgyrynyň şertleri bilen tanış bolduk. Sahnamyzda çykyş etjek ähli sadanlarymyzda da üstünlikler hemra bolsun. Gelin mehman tomoşaçylar, saýlan telewizionymyzda ilkinji çykyş etjek sadanany sahnamyzda çagyralyň. Ol Derýaguly Paşykow.
Halipalar ňa tanış bolun. Deryagul Paşykow biziň bähdeşiňiziň ilkinji tapgyryny, ilkinji çykyş edýän sadan namal. Assalamu alaykum halipalar. Hoş geldin birinji bilen. Derýaguly haýsy welaýatdan geldin? Mar welaýatynyň Näçe ýyl bäri çalýan depressagurallary? 10 ýaşyldyň. 10 ýaşyldan bäri. Özüň näçe ýaşyňda? 28. 28 ýaşyň. Ona Derýaguly ak ýolary ödäýeli. Yeni bir zat belli keçetimiz gelýär. Derýaguly Halipa Türkmen Döwlet Energetika Institutunyň bagtyar talibi. Talip. Okuň daşyndan saat çalýar, dörözlük toparlaryna gatnaşýar, hem aýdym saatlara özüniň goşandyny goşýar. Çeper howatçyň var. Awa. Derýaguly anha saaturalar toplumy taýin inni özüňi görkezmek diňe saňa bagly. Baş üstüne. Berekella Derýaguly berekella ýene bir gedek berekella. Bähdeşiňiň birinji sadyna bolup çykyş etmeklik aňsat zada däl halipalar elbetde mämeden bilýär. Anha gowy öz güýjüni görkezdi, usatlygyny görkezdi. Indi öz sesleňizi berseňiz. Derýaguly berekella muň halipasy kakasy Bäşim Paşykow bolum deprekçi. Berekella. Ken çärelerde, ken ýazgylarda görýän, özüň şol türgünüş geçeniň inçe millap şu saatguralla hyzmat edýäniň bildirýär. Mene bolýar diýen. İlkinji bolýar sesi elbetde Atabrat halifamyz berdi. Kerim ağa. Atazan hene maydany. Kerim ağa sonunda bolanok diýjekdiň öýden. Derýaguly tugolema gowy çykyş etdiň. Hakykati aglak geçmegem hukmany halipalaňam borjy azajyk gyssany birak çalyň. Biram iki kaku ýerine ýetirdiň. Biziň milli kakularymyz bar, 6-8 bar, 7-8 bar, 11-8 bar.
ya 3'ten 4 kakular var. Kakuken diýsenken wagtym 1 minut geçip çally ýöne Wagtyndan 1 minut ýoňy 2 minut 52 sekund çallyda ýöne şo wagtyň dogamynda 2 kaku görkezdi. Şonu 5 kaku, 6 kaku medip bilerdi dep baýlygyny ulanypda. Ýöne höwesini gaçyramyzok bolýa diýen ýöne gelecekde netip bolsa indi kitaplarymyzda gow ünsüje dogumly çalmagy arzu edýän. Bolýa diýen. Bolýa diýen. Berekeler. İkinji bolýa setini gazandy. Bir zat belli geçedim gelýär halipalar derýa guly ýa-ni kakular ýerine ýetirende saz gurallaryň ählisinden hem peýdalandy. Şonu kim göden utmak ha işte diýär. Kerima derýa boly birinji çykyş etmek elbetde aňsat däl. Ýöne näme şu esasy kämilleşmek üçin bir kemçiliklerini bir-biriňe aýtmany başarmaly. Oňa dogry düşünmeli. Sazandan esasy maksady şu sağuralyň başyna geçenden öz okuwy düzgünü bar da. Şol eýem şol tayak tutuşy. Onuň sen kim üçin çykyş edýän, kim üçin saz salýan bir adamlary özüňe çekmek o şol okuýuň bolmaly. Ondan soň bir çalyşyňdan esas çalyşyňyň bolmaly ýöne sen näme diýler bir adamlar özüňe çekmek, hereketiň bilen. Ana ünsürýän bolsaň atamra adam, atajanam bir özlerine çekmekde hatam bir zihinli halipalar da. Şoň üçin sana üstünlük arzu edýär. Ýöne çykyş edende ýanky baştan ayak depregi bir kakuda çaldyda. Şonu gataldybam çalp arasyna ýuwaşyrak bir ili bir hikaýany sen gurrun berýän ýaly bolmaly. Sen dinleýjem şol kakulaňa oturup bilmän bir hereket edip şonu ýaly derejede sen özüňi çekip bilerdiň diýjek bolýan. Ýöne çekdiň hem ýöne hasam kämilleşip bilerdiň. Menem bolýar diýär. köp sağ olun halipalar. Biz garaşdyk üçin giden bolýa setini berdiňiz. Derýa guly biz tüýsdirekden okdyýas. İkinci tapkara geçtiňiz. İkinci tapkarymyzyň şertleri has kim kynrak. Şoň üçin halipalar maslahatlaryny gödöňde tutup sahnada şowlu we üstünlükli çykyş ederdiňiz diýip umyt edýäs. İkinci tapkyrda garaşýat. Sağ olun. Sağ olun. Biziň bäseşiňde çykyş edýän sadanlarymyz dürlü ýaşda. Olaň arasynda ullarymmy, arasynda kiçilerimmi? Ullar Kiçiler hem ullar bilen bäsleşmek mümkin. Olary biz indi tapkyrlarda biýjäň üstü bilen kesýetler. Ýöne häzir birinji tapkyrda sadanalar sahnada öz ustaatlygyny görkezerler. Indi çykyş etjek sadanamy hormatly sahnada çağırýas ol Aydın Murat Abayev. Assalamu alaykum hormatly halipalar, emin adalar. Salam. Alaykum assalam. Aydın Murat Abayev biziň bäsleşiňizde Balkan welaýatynyň geldi. Näçe wagt beri çalýan Aydın? 3 ýyl. 3 ýyl beri çalýan. Öz bir gowur dinleýän sazandan bamy bir näýle alhamalyan bir tomoş edýän Halifam Ýakup Kılıçdarow ýa-da Evet, Yakup'un biziň toýlarymyzy bir gow aýdymlar bilen berýän sadana dostumyz. Yakup'dan gow çalsa indi kitaplara geçirler. Ýok gow çalmasa da elbetde ol emin adalar siziň berjek bahalaňa da bagly. Aýdymlar taýynmy? Taýyn. Ýagny halipalarymyz belli etdi-de 2-3 kaku aldy diýip öz güýjüňe esaslanyp näçe köp ustaatlygyny görkezip bilseň şonça da gow bahalary eýe bolardyň.
Ay berekellah. Ay tuvalı. Berekellah. Şägirt halifadan ozdurmasa kär ýeter diýe halifadan bir kirlana ozdurjagam tölüme aýdyň Murat. Berekellah. Şu wat çalwatyr bol bir zat ýadyma düşýärde. Ne bir wagtlar kakylyp çalýan sagdurlar, halifalarymyz bardy bir wagt. Rişat Şafif, Öwedberdiýew, şular bir kakylyp çalýan sagdurlardan halifalar hazyny gal bersin Atamurat Nuriýew, Atajan Eýubow. Halkymyzyň içinde bir awra ýalan halifalar da bir wagtlar boldy. Täze sagdurlar ýa-ni klawiş sagdurlar çykdy da içinde şo sagdurlar bolup bir şu kakylyp çalýan bir az galy da ne şu canly deprekler galypdy ýöne ana gahrman arkadaýymyz arkadagy gahrman serdarymyz ýaşlamyz uly mümkinçilikler döredip berdiler de ana şoň netijesinde de tölemene şun begen otursa kakylyp çalýan sagdurlardan biri erjellik bilen bir çalýan sagdurlaryna bir söýgü bilen ýapyşyp görýärmi ýaşam bolsa eýem ýa çalsyn görýäňizde mi tölemä onuň haçan öňügdişlik bolýar bir-biriň gollaňda bizde bir şu ýaşlamada gowunç bar begenç bar birek hormat bolan ýerde şulary biz gollasak bir wagt bulan ýadyna galýar şoň üçin birinji gözeginde tutýan tarapymyz şu ýaşlamyň artykmas tarapyny biz ilki görmeli ilki görýärdim de orda Atajan şulary biz gollamaly şonda öňügdişlik bolýar ol arasynda kemtel bolbiler kemçiliksiz bolbilen özümizde de kemçilik bolýar häzirem öwrenip berdi şoň üçin aýdyň taňa üstünlük ardy edýär gowy başladyň başyndan tutan depgini dogry şol men sana oturdum da oturan yerimden ýöne çalmaly wagtyndan biraz az çaldyň sen 2 minut çalmaly bolsaň şol 1 minut 39 sanadyň da Atajan 1 minut 39 sekund çaldyň da ýöne gowy çaldyň senden köp zada garaşýar sana üstünlük ardy edýän men birinji bolýar diýär Köp sag bolun. Kerim halifa bolýasyny berdi. Atamurat Nuriýew halifamyz näme diýerken? Saat çalanyny içine girýän ekende. Başta tolgunny alajyk, soň ortalaryny içine girdi. Berekellah diýesim gelýär. Dünýäni şo tolgunmaň edýänlärdi, şol gidýän kakawundan badyndan öňe gidýärdi alajyk. Bura maslahat beresim gelýänler biziň ýüregimizde, ganymyzda bar. Türkmen kakawlar. Şolar hökman ten biläýmeli. 5 tekillik, 11 tekillik. Men bor diýen berekellah. Sağ ol halipa. Berekellah. Garaz kynlaşdyrjak da, hämi? Köp sag bolun. Atamurat halifa bolýasyny berdi. Sağ ol halipa. Atajan Eýubow var. Atajan Eýubow bolanok diýdi. Biz gynanarys. Bolýa diýdi, begeneriz, indi kitaplara taýynlanarys. Atajan Eýubow sözüne otun geçirýär. Aýdyň gowy çykyş etdiň. Ýöne aýratyn bellemeli zat bar. Kakulaň depgini sakladyň, gowy sakladyň. Tizligiň hem gowy. Tizligi kreşlerde her hile gowy tilsimleri görkezdiň. Umuman aýdanda çalyşyň gowy. Ýöne aýratyn bellemeli zatlar bar. Bas depregi syptyrmaly däl. Hiç çykyşyň soňunda bas depregi syptyrdyň. Men bolýar diýen. Aýdyň Murat. Atajan halifada, Kerim halifada, Atamurat halifada üçüdün bir ağızdan bolýasyny berdiler. Siz biziň bähdeşimiziň ikinji tapgyryna geçdiňiz. Berekellah sizi gutlaýar. İkinji tapgyrda şowly çykyş ederdiň diýip umyt edýär. Sebäp ikinji tapgyrda ýeki özüň däl, garşydaşlaryň bilen bilelikde sahnada çykyş ederdiň. Üstünlük arzulayas, gowy taýynlanmaly. Garaşýar. Biziň sahnamyzda çykyş edýän sadanlarymyz halifalar siziň maslahatlaryňyza eýerip gelecekde ussat edil siz ýaly halifalar bolup ýetişerler diýip biz umyt edýäs. Sebäbi maslahat dogry berilenini ol adamy kämilleşdirýär, hemem ony kämilligi eltýär. Indiki çykyş etjek sadanlamy diýip sahnamyzda çagyraly ol Öwedali Nazarow. Biz ony sahna çagyrýar. Halifalar Öwedalina hemmemiz tanayat diýýäli elbetde ýurdumyzda bir näçe konsertlarda da, toýlamyzda, bayramlarymyzda da bir näçe ussat bagşy sadanlarymyz bilen bilelikde çykyş edýär. Özüm Maýyklýew we Adynnaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyny okap bilmeliyä. Öwedal hoş gördük. Hoş gördük.
Ýöwedäle. Halipalar. Abrat yüzüň açda, yüzüň ýylgyrdan odan edişýärden. Ýylgyr, o tügeleme berekella. Ýöwedäle sen näçe ýyl ber çalýan deprek taýdurlarlaryny? 3 ýaşymdan bäri Türkmenistan halk artisti Hakbar Dallamratov'un ýanynda. Hep berdi. illi kakılıp çalýar. Ha, 50 kakılıp çalýar. 50 kakılıp çalýar. Mesela menem görýän Hakberda okusu boljak olan sahnada ýylgyryp bäder bir ödüne çekip çalmalylar. Bäder çalanda men pikir edýän, Hakberdiň okusy diýdiler, pikir edýän. Awa bu taýakda şu udarnik çalanna görýäs tügeleme. Benden ula da kan tamam ýene. Bizim şeyle. Çalşynyň Görýän görýän. taýdurlarlardan bilim alýan kakaza. Awa, Maýa Kuliwatna Türk Memleket Konserwatoryasynda. Uğurun şol uğurdan. Awa. Halipan kim? Aňa Ýadur Atabaýew. Ýazmada bar. Ýadyl molum da. Ýalgyrym oğlum. Onu tanıýar. Aýna üstüne gardy edýär onda. Halipalara gaty uly zady garaşýarlar. Öwedali elbetde üstünlük bilen, şowlu bilen çykyş etmeňem arzu edýär. Awa.
Berekella. Kakazan sen okuyan oğrun, okuğun tamamlandığın son simfonistik orkestrlarda çalmak uğru boyunca hem moğolumçuluk etmek uğru boyunca tayinlanýanda. Ýöne sen şu wagt estrada görnüşinde çaldyň. Hem arasında ýa-ni nuskawy eserlerde çalınýan tilsimlerim ullanyň. Indi sen häzir türkmen kakawlarda ölçeglerini aýtjak. Men bir ölçeg aýtjak. Atajan häzir bir ölçeg aýdar, Atamradyn bir ölçeg aýdar da. Şol ölçegi sanlaryny aýdamda sen şonu çalyp ber. Birinci bilen türkmen kakawlaryny ana dutar tawralyna da köp kakawlar var. 11 tekilligi çalyp ber. Gysgajak. Berekella. Şul haýdymlarda ullanýar. Meselem aýdymlaryň adyny tutuljakmy? Haýdy Şükür kompozitorlar. inni yar mekan görünni. Nurhan Mehmetowyň Duran ýerleri diýen. O ýadynda galanna. Kakajan men üçinem 6-8lik çalyp beräý. Berekella, berekella. Men üçin 5 tekirlik çalyp ber. 5 8lik. Kakazan 9 tekillik hem çalsana sen. 9 tekillik. Pikirlenýän ýadyňa düşen okmy? Sanap berän bolmady Halipe bir uğruk dursaňa da alawam gider. Ýadyňa düşdi. Bol berekella. Berekella. Öwdaly beýle çylçyrymly sowallaň, beýle çylçyrymly kakawlaň boljagyna garaşanam däller. Öwdaly berekella, öwdaly bätdeşiňiň birinji tapgyrynyň şertine biraz bozdy. Gereginden wagtdan kän çaldy. Ýöne Ol ara başly atajan. Ol bolmaly, sebäbi sadanna o şu sadyň içine girenden wagtyň bolanam Duyanok. wagt bolanam duýmaýar da ol. Ol öýem özünden geçip şu sadyň içine girýär. İçine girýärdi. ýaşyjymyz öwdaly gow çalanna wagtyň näde geçenden bilmedik. 5 minutdan geçip çaldy ýöne ustalyk bilen ýerine ýetiren soň ýadydan ok. Öwdaly bir pessaýlaya, bir gatalya gow ýerine ýetirdi. Mene bir agzdan bolýar diýen. Gowsawyň atajan bolýasyetini berdiňiz. Atamrat Halipe. Öwdaly berekella. Kiçilikden çalýanyny bilýän, ýöne bedisem bogşamallar, kän rahmet çekmelin tek. Men şu wagt dogrymaysam uluka götürýän sana bolýar diýen, ýöne senden tama ulun tegem. Oturan ýerinde elinde edýän atlan gaty aýaňda edýän atlan ütköşük dörde bölünýän. Berekella, berekella. Ýöne käwatçym bir üçin ýeriňden turup bir şow görkezäýdi. Berekella. Owa. Sen çalyp tur elingdäki edýän atlan tas özüm turup tant edipdim ýa-ni. Berekella diýen, men bolýar diýen. Gowsawyň Atamrat Halipe, Kerima. Öwdaly sen kemçiliklerin bary ýöne. Özüň bilýänsiňmi? Kemçiliklerin näme diýsen men aýdyn, illeşlermedem şu wagt diýenler be. Owşalla diýen adamlaryň içinden bardyr da. Ýöne kemçiliksiz bolanok sen hasanna çalyp oturýarsyň eliň o işläp dur. Ýöne sen ýüzüň, keşbiň sen hazam saňa bara bir türkmen silkme telpegini geydirip bir adamlar özüne çekdi. O ýadyňa şem Halipamyz Rişat Şafif ýaly bir özüň eliň işlýär. Ýöne şonu ýalak bir gyzyklandyrman bilersiň sen. Artistlik görmez diýär. Artistlik. Ol has gow bolar. Işgär artist da. Başyn başlap berdi ýerinde dowam edýäňiz de. Indi ýene de barda sen sahna çykanda ýa-ni ilkinji adamdan hem üns berdim da. Sen arkaýyn bolýan. Arkaýyn kim bolýar? İşin bilýän adam arkaýyn bolýar da. Ýöne sahna mukaddes. Sahnada ýekece ýalňyşlygyň ýaşlara täsir edip bilýär. Ýekece üstünliň ýaşlara täsir edip bilýär. Saňa näme üçin bu zatlar köprek aýdýarsa, senden biziň tamamyz bolýar. Şoň üçin bir bellikler ýa-ni kakawlary özüm öz ornundan okuyan,
Ödem tuğuleme köp bağışçılara sağdanarlyk edýän, olum aýratyltyn got. Bağışçılara sağdanarlyk etmek dilene bağışçılar bilen bir ilki bilen häsiýet alşmaly, ödüňi allyrmaly, halka ödüňi allyrmaly, dinleýijin köp bolmaly. Şoň üçin seni bağışçılara soň isleg bildirip seni türkmen toýlaryna çağırýarlar. Ana şonun Nisip gödüňi bolsa tutýar. bäsleşigimiziň innik şertinde aýdym aşağından sağdanarlyk etmeli O şertem bar. Ha, söyleme. Atacan Berekella. aydan bol. Onu menem sana üstünlük arzu edýän Gelen ak netijeňiz? yol, gelen netijemiz ay bol ya, näme? Ödüm yürekden bol ya. Bolonok diýip bolonok diýen. Berekella. Halipalar, köp sawatny aýdýas, öwdali, senem gutluýas, bäsleşiňiziň innik kitaplaryna hazam taýýarlykly gelip şowulşyk ederdiň diýip umyd edýäs, innik kitaplarda garaşýas. Awalım. Sahnada alжыramaklyk hemme zada täsir edip bilýär. Özüňe de, tomoşaşa da, biziň emin agdalarymyzda. Biziň sahnamyzda innik çykyş etjek sadanamyz alжырarmyka ýa-da özüni arkaýyn durup şowulşyk eder. Häzir onu bileli, biz onu sahnamyzda çağırýar. Innik çykyş etjek sadanamyz Abdurrahman Rahmanow. Halipalar, tanış etmek isleyen Abdurrahmanım, Maýa Kuliýew adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasyny Bagtyar Talip okap bilim alýa. Ýöne Öwdali Nazarowyň kyýaly hünäri deprekdäl bir estrada fakulteti okap bilim alýa. Näçe wagt berdi çalýan deprek sagurany? Deprek saduralny, ýöne deprem köp görnüşli tünellem. Diýilek deprek saduralny Elle çalýan. 4 ýaşymdan başladym. Tuğulemy. Halipan kim? Deprek saduralny. Deprek sagurany. Bäşim Roziyev. Ýokary hujaýyny Halipan kim? Aklim Baban ýazyp. Klim bawan ya. Şu wagt estrada fakultetinde diýdiň da, estrada fakultetiniň bir näçe görnüşi bar. Haýsy görnüşinden okuýan? Ksilafonyň okuyan. Ksilafon. Çağlartyn ötmekden hem ksilafonyň enim ýöne deprem köp görnüşlisine Halipamda Tajaniýew bilen bir dawralan ýene gawatlaşmak many niýet etdi. Şonu maň inanyp deprek toplumyny şonu şul tagdyraly bolan höwesdirdi. Tuğulemy. Şonu nädem ýerine ýetiren, häzirem başardymdan ýerine ýetirjek. Abdurrahman, bir näçe ýyl mundan öň Atajan sana anam edip öz deprek toplumyny, deprek kakularyny sana saçylmagy mümkinçilik beripdir. Bugünem bäsleşikde emin agdalarymyzyň anamly ödersiň diýip umyd edýäs, hemem üstüne arzulyas. Sag bolun. Başlaly. Abdurrahman, köp sağ olun. O kakulary ýerine ýetirip berdiň. Halipalar
men ünsüýärýän welin Abdurrahmanyň iki sanda atda. Bire özüne göwni etmeýänçilik bar. Tamam, aljaňylyk bar. On men şeýle duýdum. Siz nägil duýýaňyz, siz nägil maslahat bererdiňiz? Halipalar söz sizin. Abdurrahman sazyňa tomaş etdik. Kemçilikler bar. Deň duşlaňa garaňda tijenmeli intek Abdurrahman. Men özüm şu diprek sazuraly höwes edýän oglanlara uly hormat goýanna şoň üçin şertli ýagdaýda saňa bolýa diýen ýöne diýseň tijenmeli, öwrenmeli zatken intek ýaňy başynda diýsem hem ýalňyş däl. Alzyrasaň hem sahnada alyp çykmak diýip bir zat bar. Hökman alyp çykmaly sebäbi diprek sazuraly aýdymyň bir düýüde. Sen alzyrasaň hemme sadanlar alzyraya, sen bulaşsaň hemme sadanlar bulaşyp bilýär. Şoň üçin diprek sazuralyna diýseň jogapkärçilik uly. Oňa da sen ýüzlüği garama, jogapkärçilik bol. Köprak tijen çaljak bol. Üstünlük arzu edýän saňa. Sağ olun Halipa. Bolýa diýen Kerim ağa. Atamrat näme diýek? Atamrat hanten. Abdurrahman, her bir kakulary täze ýaňy öwrenen ýalçalýan. Bu düýün öňüne öwrenen ýalçalýan da. Erkinlik, arkynlyk ýok. Atamrat Halipa gowy maslahatlar berdiňiz. Indi sizden ýekeje söz eşitimiz gelýän. Ya bolýa, ya da bolana. Bolýa diýen. Indiki bätleşikde gaty jogapkärli özüňe. Ay Sağ olun, atazanym Halipa. atamradım kan bolanok diýmen kan bilmeýär bular durmuşda-da. Dogurda da aýtsaňyz go Hanipa. Menem şertli ýagdaýda bolýa diýdim. Höwesini gaçyrmalyk üçin. Kerim ağa. Abdurrahman saňa üstünlük arzu edýäs. Tuweleme sahna çykanda bir sadaja türkmeniydi, bir tuweleme diýesiň gelýär-de. Berekella. Hakyn. Ýöne dogry düşünürsiň diýen, tebe dogry düşünmeli. Elmede ama bolýa-da bolup duran arasynda bolanagam bolmaly. Ondan sonra bolanok diýen ol hada minnikile şu bolýa sözüni aljak bolup hada misýaň da. Şoň üçin saňa şu düşünje bilen men saňa bolanok diýen. Bolanok diýen. Ýöne Sağ olun Halipa. Ýöne Abdurrahman ruhdan düşme. Nesip bolsa ýene şu gepleşigimiz täzeden ýazar. Sen hem şu gepleşikde ýene täzeden tijenip bir berk durmagyny arzu edýän. Indiki gepleşige ýene sen çagar ýat nesip bolsa. Näme diýe biziň köňlülerimiz ýykylan görüşden Görüşden doýmaz doýmaz diýe. diýe. Şoň üçin Abdurrahman bu saňa gelecekde öňe gitmäge uly gollu bolar diýip umyt edýäs. Halipalaryň maslahatlaryny göz öňünde tut. Biz atajanyň önamly öderdiň diýip garaşdyk anam bilen ýöne bu gede halipalaryň önamly ödäp bilmediň indiki mögümlerde şowly çykyş edip öderdiň diýip umyt edýäs. Häzirlikçe sag bolun. Sağ olun. Sag bolun. Sağ ol Abdurrahman. Göwüniň alaýmagan jegim hiç sady. Köp sag bolun. Halipalar onda biz bätleşigimiz dowam edeli. Indiki çykyş etmeli sadarnamy diýip biz uly hormat bilen sahnamda çagyrýas. Ol Öwüz Taganow. Öwüz Taganow halipalaryň biziň sahnamyzda. Öwüz hoş geldiň. Bätleşigimiziň birinji tapyrynyň şertine bilýän. 2-2,5 minut wagtyň dowamlygyny inha saguraly. Öz usatlygyny görkezmeli. Halipalarymyz bolsa öz maslahatlaryny, seslerini bererler. Taň üstüne arzu edýäs.
Öz Tağanow, ynha halifalar dinlediňiz. 2 minut wagta yetmedem öýden şeýle dämi? Yok. Halifalar öz pikiriňizi maslahatlarynızy aýdyp bilersiňiz. Öwüz Tağanow, birinji hoş geldiň. Gepleşigimde. Diňe şu deprek toplumyny çalýanmy ýa başga görnüşlerini çalýanmy? Nagara çalýan onuň özüň ugruň dutardan okuyan seýlemi? Onuň dutardan okup daşyndan deprek sagyralaryny meşgullanýan. Öwüz inni birinji artykmaz taraplan aýdaýyn eliň gowy işliýär, dogumly kakanda depregi dogumly kakýan. Onuň bir erkinrek çalyň birazcık bolmayan taraplanam aýtmaly. Bolmayan taraplan esasy birinji bilene sen taýinlanman gelipsiň öýdän. Taýinlanman. Sebäbi taýinlan soň ol başgaça bolýar. Jogapkärçiligi duýýan, şol bärden sen duýulýar. Taýinlyksyz gelipsiň. Onuň bir kakywy başdan aýak şonu dogry düşünüpgül kakyp bilmediň. Ondan soň ýa-ki ýuwaşdan gaty bolup duýguýyň, olam duýguýyň ýetmedi sana. Soň şonu şu zatlaryna gözüňi tutsaň gelecekde umuman senne zihin bar, ýöne näme güýçlü bar da, dogry dämi? Awa. İlk Atajan bilen Atamuradyň bolanyny diňläni ýöne mene Atajan Öwüzjan hüwes edýär, jan edýär, çalýar. Mene gowurýan öwüdi adamçylygam bir sada türkmenligine bir mahsus häsiýetleri bar. Sada gowulan ýöne bäsleşik bolýar. Mene öwüde bolýar diýen öwüdiň bir hüwesini gowurýan şey erjellik bilen ýapyşýar da sagyrala. Ýöne nisip bolsa gelecekde kämilleşer. Halipalarymyzyň hemmesiniň hem bolýar sözüni alar nisip bolsa. Atamurat halifa. Öwüz meni hem bolýar hem bolanok diýesim gelip turda. Özüň öz çalanyňdan açyk özüňe nerede boldum bil görüp oturna men. hereketinden bildim de. Çalanyňdan özüňden özüňe nerede bolan tolgunlar ya da onu sen özüňe tügeleme dutaram çalýan kakularam özüň bilýän dök kakulamam kene biziň. O dutaryndan kakularyny bir sagyrlara geçiräýsen, ol gaty ütkeşik bolmaz. Halipa asl çalp bilýär ýöne alzyrady şu wagt. Şoň üçin men bolýar diýen. Köp sağ olun Atamurat halifa. Kerima. Häsiýetiniň boluşy ýaly sağdan birine gawat geldi, has bir şol o bolýar diýsek bolýar. Bärde saatını seyretmeli, esasy. Sağdan seyretmeli. Hünerini, ustaatlygyny seyretmeli. Bolmaýar. Bolanok. Belki pikiriňizi üýtgederdiňiz Kerim halifa. Yo, üýtgetmen. Bolanok. Köp sağ olun halifalar. Öz zägynanlyk. Dogry aýtdyk ýöne halifalarymyň pikiri eýem iň soňky gelen netijelerini beýan etdiler. Size bir bolanok ses we bäsleşiň bilen şert şeýlerek biz size üstünlükler arzu edýäs, ýykylan görüşden doýmaz diýilýär. Diňe öňe gitmeli. Goý bu maslahatlar sana gelecekde has kim ýokary sunat tälimini iň ýokary tepkiler etmäge itergi bersin. Sağ olun. Saxtada çykyş edýän sadanlarymyzyň bir bolanok sesini alýar, bir bolýar sesini alýar. Enlik çykyş edýän sadanlarymyz emin agdalamyzy haýs sesleri alarka. Häzir oňa sanlyjy sekundlardan hemmämiz bilelikde göz ýetirer, netijeler bilen hem tanış boluruz. Ýöne ilkinji nowbatda biz sadanlary sahna çagyrýar. Ol Bagdad Bayhanow. Bagdad, hoş gördük. Halifalar, salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Bagdad, siz saz uğrundan bir yerde bilim aldınız mı? Yo, men bilim almadım. Hüwesjam. Çeper hüwesjam var gatnaşan. Nereden geldin Bagdad? Ahar vilayet Bagdad han etraf. Tuwalam. Ahal vilayetynyň Bagdadyhan etrafyndan. Biz size häzir çykyşyňyzda ul üstünlikler arzu edýäs, başlap bilersiňiz.
Tuğulamy berekellam. Taýyň soňuna gelende taýagam dögülle. Sazyň soňuna gelende taýagam dögülli syjyligim ýitdi. Nemeden? Arıň var ýaly sadur urup oturdan taýak dögüler de häzir sahnada çağıralım. Deprega dil bitse suat arasında men ýuwaşragam çalaya diýer. Ve gatra guryan. Baýgen çeňe diýerdi. Bagdad Baýhanowyň hasahnamyzda öz usatlygyny görkezdi. Halipalar göngede geçirýär, ha döwlen taýaklaryň birim elinedir, şonam gödegini tutmaňdy. Ha işte diýär. Bolýa da sahnada taýagyň gaçyp bilýär, taýagyň döwülip bilýär. Aýdymyň düşegi depdi. Ihlas edýär, kakuloň depginni kän sallamady, alyp gitdi. Biraz hasap gerek, usatlyk gerek, kaku baýlygy gerek, az görkezýär. Ýöne düşünükli hem uzak çaldy da. Awa. Ha ýöne neme dip durmady, düşünükgülje edip çaldy esasy. Sesiňiz Bolýa. bolýar. Atamrat Halipamyz. Bagdad berekella men sana bir haýsy bir kaku görkezsem, şon başarjagyny aňdym men senden. Şon duýdum. Sağ ol Ali. Ullakan bolýa diýen elin tilsimleri hemmelat berekella diýen. Köp sağ olun. Teşekkür ederim. Atamrat Halipa Kerim Ilyasow Halipamyz. Bagdad birinji bilen gutlaýas. Tuğulamy şuň umumy atajan atamrat men begen otyrna. Men bular ýaly deprekçiligiň köpdigini bir bilemakdym da. Şu gepleşim üstü bilen şuat görüp otyryn, gowanyp otyryn tuğulamy şuň köpligini öňler beýle däl bir adarak diýene şuat tuğulamy şu döwürde şu zamanada şeyle bir mümkinçiliklerden peýdalanyp ýaşlamadan çykýany şuat gözüm bilen görüp otyrys da. Oňa da begen ýat, gowanyp. Ýöne umumman saz bilimi gerek. Umumman aýdamda saz bilimi gerek. Ýa-ni şo ýuwaşlygym içinde şoň, gatylygym içinde şoň, hemme zat şoň medeniýetini, saz bilimini bilenden soň hemme zat şoň içinde bolýar da. Şol maslahat berýän, bilim almaga. Biram şu Halipalaň pes saýlap çalyň diýäniň bir manysy var, şoňa ýüzlüği garaýa ýarşyjylarymyz şo pes saýlasaň biraz elleň diýinjalýar, biraz gan aýlanşyk bolýar, onuň ýene täze zat görkezmäne hyjuu döreýär özüňde. Gitdigiçe baatlanıp çalasyň gelýändir, emma sen elleň diýeniň etmez. Şoň üçin pes saýlamagyň gerek diýeni helen bäri Halipalar diýär, ýüzlüği garaýaňyz şoňa. Pes saýlasaň eliň ýadymasy ýeňilleýär. Hem fasüje. Sağdan fijiye dinleyeceğim. Näme derkadi garaşya. Aýtdyrmadyňyz. Bolýar ýa bolano. Menim aýtjak bolýan ikide bir joşja ortada. Kide orada garaş otyr juat. Bolýar diýen. Bolýar. Berekellar Halipalar. Köp sağ olun aýdýar. Bagdad gutlaýar, tuğulamy däteşiňiň inni kitapyna gatnaşmagy mümkinçilik gazandyňyz. Biz size inni kitapymyza garaşýar, üstünlükler hemra bolsun. Sağ ol Hatay. Sağ olun. Däteşiňiz dowam edýär. Mehriban tomoşaçylar şekelleşikli ýagdaýda kimler öz usatlygyny görkezip Halipalamyň bolýar sesini gazanýarlar, kimler bolsa bolanok sesini alyp inni kitaplara geçip bilen oklar. Biziň sahnamyzda inni çykşetjek sadan namyz şol çykşedermike? Halipalar bilen bilelikde sahnamyzda aljyraman kakuwlaryny dogry, dürst ýerine ýetirermike? Oňa häzir hemmämiz bilelikde şaýat bolarys, tomoşa ederiz. Inni çykşetjek sadan namyz ol Meylis Orazow. Meylis saýlan atly telewiziýaşymyzda hoş gördük. Halipalar Meylisä öýdüňiz gowtanýaňyz bir näçe bagyş sadanlarymyzyň ýanyna deprek kakuwlar bilen sadanlarlyk edýär. Häzirki wagtda Han Pelwanowyň ýanyna çalýaňyz öýdýän, şeýledemi? Hanım bir näçe halk aýdymlary, meşhur aýdymlar usatlyk bilen ýerine ýetirýär. Meylisä berjek sowalyňyz barmy, Halipa? Meylisin öz usatlygyny deprekde görkezäýsin. Başga galan ok diýen işte. Onu Meylisä de üstün arzu edýär, başlap bilersiňiz.
Meylisin özüne mahsus olan arkaýynlygy, giýinligi, elbetde sahnada çykyş etmäge bir gowy täsirini ýetirendir diýip umyd edýäs. Meylis köp sag bol. Ýerine ýetirip beren kakulan üçin inni Halipa alamyza söz nowatyny geçirýäs. Atamrat Halipa, söz sizden. Men bolýa diýen. Berjek maslahatlaryňyz 3-4 tane Türkmen kakular çaldy da. milli kakulan. Milli kakulamyz çaldy bizin. Onuň şoň üçin Gönü bolýar. gönül bolýa diýen. Berekella. Köp sag bolun. Üstünlük arzu edýän Melis. Berekella. Melis gowy ýerine ýetirdin, türkmen kakularymyzdan ýerine ýetirdin. Ýöne şu başlaňda bir pesay kakulardan başladyň, var men şu bir jaň-jagallaram bar. Zırr edip sebäbi pesay aýdymlarda şol ulanylýar, hökman aýdym başlanyny ýa arasyndaky säginmelerde Duýu gerek de, duýu. şolny ulanýarlar. Ýöne Aýyn men tol, ulandyk. sine edip hiç şon ulananyk. Ýa pesaylygy duýguny kan duýup bilen ok ýarşanymyz. Şoň üçin mena meýlise bolýar diýen Kerim ağa. Meylis üstünlük arzu edýär saňa da. Doğrudan aýtsam men meylis senden köp zatlara garaşdym da ýöne tamam çykmady. Olam çykmadyň seni ýa milli aýdymlamyň ýanyna sadanlyk edip bersiň. Esasanam şoň çykan sagurallar bar, klawiş sagurallaryny biziň türkmen toýlarymyzda kakularyny goýup üstünden kakyp çalýan sagurallar goşup çalynýar da. Olam ýekelikde çalmak başga bolýar, klawiş sagurallarla bile goşulşmak ol aýratyn sunat, ol bezemeli ol. Şoň üçin şu gaty dogry pikir edýän şu dogry bolup durdy sebäbi alyň al meýdany ýa-da türkmen. Oştaýda ýöködüň hiç sadanna saňa kömek eden ok, öz ukybyň görkezýän. Şonda da men şo zatlar gödegini tutup, ýani özüň bilýänsiň meýil başda säginiň, o başda säginiň soň bir belli bir kakuwy doly tutup bilmediň. Ýöne her kim öz düşünjesi, öz duýgusy bolýar da. Men pikirim şu wagt men häzir bolýar diýsem ýene arkaýnaşyr diýen meýilse. Arkaýnaşyp soň öz üstüne işlemek üçin gowy täsir edermika diýen. Meýilse ak ýol arzu edýän. Ýöne men häzirlikçe bolanok diýen. Bolanok diýen. Halipalarymyzyň 3den biri bolanok diýse, ol eýýän Melis gynansak da bäsleşiň inni kitaplara geçirilmeýänligi häzirlikçe biz üstüne arzu edýäs. Mehriban tomoşaçylar, ediz watandaşlar, Saýlan adly telebäsleşigimiziň birinji tapgarynyň birinji sanyny siz bir näçe ussat saatlarymyzyň ýerine ýetirmegine deprek kakularyny diňlediňiz. Elbetde olaň bir näçesini Halipalarymyz bolýar diýip sesini berdiler. Bir näçesi bolsa bolanok sesini alyp gepleşigimiziň inniki tapgarlaryna gatnaşyp bilmeýärler. Bir zat unutmalylar. Berde alp barjyň hukugy bardyr. Şoň üçin mehriban watandaşlar biz sahnamyzda çykyş edýän her bir sadanamyzda üstünlikleri arzu edýäs. Biziň garaşsyz baky tarap Türkmenistan ýurdumyzy batyk adamlar bilen öň alyp barýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadağymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadağly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag ömürleri uzak bolsun tutýan tutumly işleri elmidama rowaşlyklary besentin. Mehriban watandaşlar, şeýle ajaýyp arzular bilen biz Saýlan adly telebäsleşigimiziň birinji tapgarynyň birinji sanyny geçirip oturýas. Elbetde ikinji sanymyzda bolsa bir näçe zekini sadanlarymyz sahnamyzda çykyş ederler. Oňa bolsa gepleşigimiziň enlik sanyny hemmämiz bilelikde tomoş ederiz. Hoş, sag bolun.